Salam. Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoşaçylary. Atavatan TV'de faýlanan habarlar. Habarymyzyň 2024-nji ýylyň 24-nji ýanwaryna kyfanyna Türkmenistan bilen Ýaponiýa hyzmatdaşlyk etmeň maksatnamasyna gol çekdi. Prezident Erdoğan Türk kosmonawty bilen duşdy. Azerbaýjanyň iň garry saýlawçysy 124 ýaşynda. Afrika Milletler Kubogyny 12 ýygyny indiki tapkyra çykdy ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban tomoşaçylarymyz, gelingindi bolsa habarlarymyz bilen haf giňişleýin tanyşyp olalyň. Türkmenistan bilen Ýaponiýa hyzmatdaşlyk etmeň maksatnamasyna gol çekdi. Tokyo şäherinde Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredow Ýaponiýanyň Daşary işler ministri Yoko Kamikawa bilen duşdy. Duşlukda iki taraplar hyzmatdaşlygyň öpdürilmegini, ýokary derejedäki gatnaşyklara ularyn degişlidigini ykdy. Şunun bilen baglykda şu ýylyň dowamynda iki döwletiň başdanlarynyň duşugynyň guralmagynyň maksada laýyk boljakdygy bellenildi. Şeýlede duşlukda Merkezi Aziýa Ýaponiýa dialogyna gatnaşyjy döwletleriň ikinji sammitini geçirmek boýunça meseleler hem maslahatlaşyldy. Parlament diplomatiýasynyň ornuna hem ýokary baha berilip, Türkmen-Ýapon parlament wekilleriniň birek-birenkä saparlarynyň ýigideli amala aşyrylmagynyň ähmiýeti bellenildi. Şunun bilen baglykda ýylyň dowamynda parlament wekilleriniň amala aşyrjak saparlary barada pikir alşmalar geçirildi. Diplomatlar daşary siýasat edaralarynyň arasynda ýol başçylyk döwrüniň gatnaşmagyna siýasy geňeşmeler geçirmek hemde halkara guramalaryň çäklerine gatnaşyklar geňeltmek arkaly hyzmatdaşlygyň depkini artdyrmagy lalaşdylar. Taraplar iki ýurduň halkara düzümleriniň çäklerine ýol goýan gatnaşyklaryna oňaýyn maha berdiler. Şeýlede strategik, durnukly we uzak möhletleýin häsiýete eýe bolýan sowda ykdysady gatnaşyklaryň ötüşine hem uly üns berildi. Mediýanyň fanperwer ulgamda iki döwletiň bilim, ilm, mediýa alşçalyşygy, Ýapon diliniň öwredilme urlary boýunça netijeli hyzmatdaşlygyň ýoly goýulanlygy bellenildi. Gepleşikleriň barşynda hyzmatdaşlygyň gelejegi uly bolan ugurlary hökmünde fany ulgam we maglumat tehnologiýalary, daşky gurşawy goramak hemde howanyň üýtgemegi meseleleri kefiyetlenildi. Ministrler iki tarapyň hem gyzyklanmasyna eýe bolan halkara we sewit gün tertibiniň möhüm meseleleri boýunça pikir alşdylar. Gepleşikleriň netijeleri boýunça Türkmenistanyň Daşary işler ministri bilen Ýaponiýanyň Daşary işler ministrleriniň arasynda 2024-2026 ýyllarda hyzmatdaşlyk etmeň maksatnamasyna gol çekildi. Prezident Erdoğan Türk kosmonawty bilen duşdy. Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Milli Kosmos maksatnamasynyň çäginde Halkara Kosmos stansiýasyna iýerilen ilkinji Türk kosmonawty Alper Gezerawçy bilen göni ýaýlymda duşdy. Türk kosmonawty bu ilkinji missiýasyna üstünlik arzu eden Prezident Erdoğan ýurdumyzyň taryhyna ilkinji we ören möhüm tawşyrygy ýerine ýetirmek üçin bu missiýaňda üstünlik arzu edýärin. Sen tutuş halkymyza esasan hem çağlar ve ýaşlar üçin ilham boldun. Milli kosmos maksatnamamyzyň çägine ýerine ýetiren bu möhüm wezipe diýip bellenildi. Türk kosmonawty Alper Gezerawçy hem öz gebeginde Prezident Erdoğana minnetdarlyk bildirip, Türkiýe Respublikasynyň esaslandyrylmagynyň 100 ýylyna şeýle möhüm wezipeni amala aşyranlygyna buýsanýanlygyny belledi. Ol 8 aýdan gowrak wagt bu kosmos saparyna taýýarlyk görendigini we meýname esasyna halkara kosmos beketine öz wezipelerini amala aşyrmaga girişjekdigini ma'lum etdi. Türk kosmonawty kosmos giňişligindäki tejribe işleriniň adam saglygy, biologiýa, biotehnologiýa, material ilimleri we fizika ýaly dürli ugurlar öz içine alýanlygyny aýtdy. Azerbaýjanyň iň garry saýlawçysy 124 ýaşynda. Ma'lum bolýanly şu ýylyň 7 fevralyna Azerbaýjan Respublikasyna nowatdan daşary prezident saýlawlary geçiriler. Saýlawlarda ýurduň häzirki prezidenti Ilham Aliýew bilen ýene-de 6 dalaşgar döwlet başdany wezipesi üçin bäsleşýär. Ýurtda saýlaw mövsümi başlanyp, saýlawçylary hasaba almak işleri geçirildi. Şoňa laýyklykda ýurdun iň garry saýlawçysy 124 ýaşyndaky Bari Nabiýew hökmünde hasaba alyndy. SAK 2024 Awgaraşdyr Medbuat Merkeziniň habar bermegine görä 1900-nji ýylda doglan Bari Nabiýew Akdaş dewletindäki 90-njy saýlaw okruguna saýlawçylaryň hataryna hasaba alyndy. Häzirki wagtda Azerbaýjandaky saýlawlar üçin 153 halkara synçylar hasaba alynıp, olar 31 halkara guramalara wekilçilik edýärler. Azerbaýjanyň daşary ýurtdaky raýatlarynyň ses bermegini gurmak üçin hem degişli işleriň geçirilýändigi bellenildi. Munyň üçin Azerbaýjanyň daşary ýurtdaky elçihanalarynyň we konsulluk edaralarynyň binýadyna saýlaw участоклary döredilýär. Afrika Milletler Kubogyny 12 ýygyny indiki tapkyra çykardy. Häzirki wagtda futbol dünýäsinde iki uly ýarış Afrika Milletler Kubogy we Aziýanyň Kubogy urunaky çempionatlar dowam edýär. Kot Ivory'da geçirilen Afrika Milletler Kubogyny 12 milli ýygyny indiki tapkyra çykdy. Olar Kamerun, Senegal, Angola, Mauritania, Gvineya, Burkina Faso, Ekvatorial Gvineya, Nigeria,
Cabo Verde, Marokko, Mali ve Mısır ýaly döwletleriň milli ýygyndylarydyr. Hormatly tamaşaçylarym, faýlanan habarlarda feýtirmeklen habarlarymyz şulardan ibaret. Egerde siz ýurdumyzda bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleýän bolsaňyz, onu Atavatan TV YouTube kanalyny iberlemäge dowam edin. Şeýle hem özüňize gerekli peýdaly maglumatlary okumak isleýän bolsaňyz, Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtyndan okap bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.